Bana senin yaşın, renkin, jynsyn, yani kimliň gyzyklandyran ok. Meniň ýeke bilýän zadym seniň bir arzuň barlygy. Bütün dünýäden gizlen bu arzuwymyzy amala aşyrmak üçin her hiljek bahanajyklar döretdik. Ýöne ne bolsa durmuşyň hakykatları bilen ýüzleşmeň wagty geldimi ka diýen. Dogry-damy? Sizin pikiriňizçe dünýäniň iň baý ýeri nere? Amerika, Xitay, Singapur? Yok. Dünýäniň iň baý ýeri mazarlykdyr. Sebäbi mazarlykda ýatanlaryň köpüsinde hiç oýlanyp tapylmadyk. Hiç görülmedik işleri, aydylmadyk aydymlary, yazylmadyk kitaplary, westürilmedik pikirler bilen bilinmedik insanlar ýatandyr. Ýöne size başga bir aýdaýynmy? Biz heniz mazarlykda da ýekeje durmuşymyz bar we geçen her pursatymyz asla eýzine gaýdyp gelmeýär. Bu videomy asla şol bir düşünje bilen seretmersiň. Dişlerimizi asla bugünkü meňdeş edip arasalamars. Durmuşy baştan ýaşamak diýilýän zat ýok o janyn. Asla bu alan demme meňdeşdemi? Alyp bilmän. İçinde ýaşan pursatymyz hakykatdan hem gymmatlydyr. Bu durmuşyň içinde bolup ýaşamaly. Mundan lezzet almaly. Arzularymyzy edil şuwat ýaşamaly. Bu mümkin zat. 6000 ýyl mundan öň insanlar teger oýlap tapdy. Diňeje 6000 ýyl mundan öň ilkinji dili döretdik. Bu ýadyňda salaýyn uçar diňe 100 ýyllyk. 50 ýyl mundan öňçe internetem ýokdy, telefonum ýokdy. Bu sebäpden bu ýerde oturup siz aýdyp bilýär. Edilmegi mümkin bolmayan zatlaryň hemmesi edildi. Uzak wagtdan bäri biz bu dünýäde däl. Tapylmaga garaşan arzuwlar, hayallar, pikirler var. Olar bolsa bize garaşýar, bize. Elon kellere sorapdyrlar. Kör doğmakdan has beter näme bolup biler? O da görmek ukuy bilen doğulup, töwrendekileri görüp bilmezlik has erwet bolardy diýipdir. Näme üçin bilinen bütün hassalyklar üçin bir bejergimiz ýok ha? Näme üçin hemmemiz arassa sow, iýmit we bilim alyp bilmeýäs? Näme üçin dünýäde parahatçylyk däl de söwüş bar? Size burada aýdaýynmy? Hemmeler size näle ediljekdigini aýdar. Ýöne esasy zat sizmi? Bu şu wagt siz bu ýerdemi? Arzuwlarymyzy geçip gidýär. Meşhur adamlara öýkünmegi bes edip öz durmuşymyzy ýaşamagymyz gerek. Öz durmuşymyzyň ajaýyplyklaryny döredeli. Serediň. Ortaça bir insan 25 ýaşynda ölýär. Ýöne 70 ýaşynda gömülýändir. Bu näme diýmek bilýäňizmi? Pikir edip görüň ana. Bu dünýäniň bizi gynandyrmagyna ruhsat bermäli. Bizi gazanmagyna ruhsat bermäli. Ýoluň biz äkidýän ýerinden gitmäli. Ýol bolmaýan ýerden gidip, ol ýerde yz goýaly.